Salam aleýkum. Dostum bir haýyşt bar senden. Şokadan dönerini çykýarsa tanama däl. Gaýrat et. O hemme zat. Konkret dostum. Gaýrat et. Döner ýapaýlar. Maşyn ýuwýan şala bir döner ýaýly. Ona şöhle Boldy boldy boldy. Boldy boldy. Demek, jigim iki sanjak çaýam alaýda şo türk çaýyňdy. Oglanlar aýtdy welin gaty gowy diýýärler. Ýene bir bar eken bu. Aha. Dastafka da bar eken bu. Gowy dastafka almadam. Sag boluň köp köp minnetdar. Ine tokarja, türküň çaýlaryň gelýän nesip bolsa öten taýyn bolsa bileje iýen. Oglanlar ine şöhle döneri bilen taýyn boldy. Sag boluň. Sag boluň. Hä şöhle döneri dönerä geldi. Häzir nesip bolsa mähriban tomaşaçylarymyzam bar syn edip duran. Şolar biziň işimizi görüp, bizem akdyryp, akdyryp, süýndürip işimizi görüp, znaçit şöhle döner şon ýaly süýji eken. Goý indi bizem şöhle döneriň dönerini iýip göreli diýen tomaşaçylarymyz bolar. Onda näme, onýança-da biz dönerimize başlaberelimi? Elbetde. Başlaly döneri iýip görüp häzir mähriban tomaşaçylar bize baha berer. Başladykmy? Başladyk. Dostum, näme aglaýaňmy? Ýok gaýdan. Ilkinji söýgim gözüme geldi. Sen-de iýemok, iýdä-ow. Sen näme aglaýaň? Dostum, meňem ýadyma düşdi. Näme ýadyňa düşdi? Şu ilkinji söýgüňe gidende menem maşynyňda oturdym-a. Şonda ýadyma düşdi. Türküň çaýdan iýseň ýaman süýji bolýar-da. Talaba bu. Ha. Sen iýiber, men maşynyň ýagdaýyndan habar tutup gaýtjak. Arkaýyn basyber. Sen maşyny gör, galany özüm daşaýyn. Eee, meň maşynym maşyn. Aý, sagja bol, gowja bol. Sag bol dostum. Nesip bolsa geler durup. Köp köp minnetdar. Sag bol aga. Öw! Takyp toýa geliber, bomy? Takyp bilen baryber. Öw! Nirä ho? Aý bolýa-laý gitsene gümüňden gitsene nahar iýeýin.